Fevdada täze döwür başlaýar. Ýaş türkmen telekeçileriniň döredön programmasy garytlaryň has arzanlamagyna getirip biler. Inni dukanlar, toy mekanlar we beýleklere gerekli ady garytlary, hime serişdelerini gözläp, bir giden ýere jaň edip, wagt ýetirmegiň geregi ýok. Birlik programmasy aljylar bilen önüm önürjüler hemde dealerlary görüp baglanşdyrýan sanly platforma. Ýüzlerçe öpçün edijiniň müňlerçe garydy inni bir ýerde tebede jemle we bir dugma bilen targy edip. Eger önürjü ýa-da dealer bolsaňyz, birlikde Türkmenistanyň ähli künjeginde täze bazarlar açyp berýär. Targatlary awtomatik kabul edin. Alja garydyňyzy öz goýan bahaňyzdan hödürläp. Hatda logistika çykdaýjysyny nazar alyp, her welaýat üçin aýratyn baha goýmak mümkinçiligim siziň eliňizde. Eň esas tarapy bu hyzmatlaryň ählisi düýünden mugut, sowda awtomatlaşýar. Ötýä we artykmas çykdaýjylar aradan aýrylýar. Çünki birlik bilen bazar siziň eliňizde.